Gepleyer Azatlyk Radiosu habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Azatlyk Radiosynyň Türkmenistandaky habarçylarynyň sözlerine görä, häzirki wagtda ýurtda azyk önümleriniň gymmatlamagy we gytçylygy dowam edýär. Hususan marda un hem gymmatlaýar hem gytalýar. Türkmenistanda gök bakça mewe ekinlerini iň köp öndürýän Libap vilayetinde häzirki wagtda gök önümler gitdigiçe gymmatlaýar. Azatlyk Radiosynyň Libapdaky habarçysy şeýle diýär: "Şunlar Libabyň bazarlarynda iň arzan pomidoryň kilogramy 5,5 manatdan başlanýar. Kartoşkanyň kilogramy 10 manat, armudyň 14 manat, hyýaryň 1 kilogramynyň bahasy 5 manat. Gawunyň biri 12 we 30 manat aralygynda" diýip habarçymy daýdýar. Şeýle dol Libapda tüýiniň gaty gymmatlandygyny, häzir onuň kilogramynyň 22 we 30 manat aralygyndadygyny belliýär. Geçen ýyl bu narhlar 6 we 7 manat derejesinde bolupdy. Bu maglumatlar Türkmen hökümetiniň nowatdaky mejlisinde azyk bolçulugyny döretmek üçin uly işleriň edilýänligi hakynda beren hatawatyna gabat geldi. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow 30 awgustda hökümet maslahatynda eden çykyşynda azyk bolçulugyny döretmek baradaky ozalky sözlerini gaýtalady. Munyň ýa-ni Azatlyk Radiosynyň habarçylary döwlet dukanlarynda unyň ýokdugyny, bazarlarda bolsa unyň bahasynyň resmi narhdan tas 3 hesse gymmat satylýandygyny habar berdi. Owlaryň käbirindäki döwlet dukanlarynda bir halta uny 60 manatdan satýarlar. Uny hususiýetçilerden aljak bolsaň haltasyny 140 manatdan bahalýarlar. Ýöne ol hemişe tapdyryp durmaýar diýip Azatlyk Radiosynyň mardaky habarçysy 1 sentýabrda aýtdy. Şeýle ol ýyl arasynda un gytaljak, gymmatlajak diýen görüňleriň bardygyny bellidi. Ýöne mardaky gytçylyk diňe un çörek bilen çäklenmeýär habarçy un bilen bile benziniň hem gytalandygyny habar berýär. Şunlar A95 benzin düwünden ýok diýsemde bolar. Ýöne 92 hem gaty-gyt. Kägünler ýanygyç guýan stansiýalaryň köpüsinde benzin bolmaýar ýa bolup derrew gutarýar diýip habarçymy daýdýar. Ol bu ýagdaýyň adamlary barha kän alada goýýanlygyny, indi näme bolar, bu zatlaryň soňy geljek dälmikäm, gytçylykdan çykman geçdikle diýip ýaşaýjylaryň käbiriniň özara gürrüňdeşlikde aýdanlygyny habarçymyz gürrüň berdi. Paxta we gally ýygmynyň başlanmagy bilen owa etrap ýerlerinde ýanygyç benzin harçlanyşy hem öňkülerine garanda has ýokurlanýar. Resmi maglumatlara görä 11 sentýabrda Ahal Balkan, Libap we Mary vilayetlerinde, 18 sentýabrda Daşoğuz vilayetinde paxta ýygyma resmi taýdan başlanýar.